Avanna ifadana Halkara Açılıq Akademiyasında Türkmenistan'ın Finansçılar ve Telekeşler Partisi'nin Arkadaşlar Komiteti bilen birlikte guramaklarını Türkmen Medeniýetiniň milli bayram münasibetli duşu geçirilip, ol ruhunentligi besenni. Yurdumyzda giňden belirlenýän şany sene Türkmen Medeniýetiniň milli bayram münasibetli Halkara Nevit we Gaz Uniwersitetine aýdym sagaly dawra geçirildi. Ýokary okuw mekdebiniň talip ýaşlarynyň taýýarlan aýdym sagaly dawrasyna bu ýysançly çykyşlara giň orun berli. Ýerine ýetilen aýdym sahalarda Belkara döwletiň täze ýamynyň galkynç döwrüne türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadamyzyň saýasynda hem de hormatly prezidentimiz Arkadaly Gahrman Serdarymyzyň parasaty başçylygyna amala aşyrýan ägir toly işleriň garaşy baky bir tarap Türkmenistan bede wagt atmanyň mekanynyň hem de türkmen medeniýetiniň wasfy belentden ýetirli. Murat Garif adamnaky Türkmenistanyň Döwlet Lokmançylyk Uniwersitetine garaşy baky bir tarap Türkmenistan bede wagt atmanyň mekanyny we Türkmen medeniýetiniň milli bayram münasibetli wasfyň fena boly dilleri bede wagtly daşaýur dillerini online ilmi amal maksat geçirli. Çykyşlar dünýäde ikrar edilen medeni taryhy mirasymyz, milli gymmatlygymyz we gözelligiň ajaýyp nüfusy bolan akaltaka bedewlerine olaryň ýyndamlygyna we şöhratyna başlanyp masahat najlarda ýakynmy täsirler galardy. Türkmenistanyň garaşsyzlygynyň 30 ýaşlyk bayramy hemde Türkmen medeniýetiniň milli bayramy münasibetli Türkmen Döwlet Maliýe Institutyna medeniýet we sunat işgärleriniň gatnaşmagyna dörejlik duşu geçirildi. Bir ýerde ýurdumynyň ýokary okuw mekdepleriniň talipleriniň arasyna geçirilen şöhratlanyň ata watan akbaly bekişli bedewleriň şöhraty bilen atly dörejlik bäsişiniň jemlenni. Teýtnazar teýdadyň näky Türkmen Döwlet Muallimçilik Institutynyň talipleri Türkmen medeniýetiniň milli bayram münasibetli lewap we taryhy we ülkany öwrenş muzeýiniň wasfyň sena boly dilleri bede wagtly Guran sergisinde gedilenişde bolup milli mirasymyz, meşhur ahaltaka bedewlerimiz baradaky muzeý gymmatlyklary bilen tanışdylar. Türkmenistanyň Telekommunikasiýalar we Informatika Institutyna Türkmen medeniýetiniň milli bayramyna başlanyp, garaşy baky bir tarap Türkmenistan bede wagtly atmanyň mekanyny bedewlerimiziň şan şöhratynyň dawarlanmagy atly aýdym sagaly dawaraly şäherge geçirildi. Şäherde halkymyzyň şan şöhraty milli buýsanjy bolan bedewlerimiziň wasfy ýetirli. Belkara döwletiň täze ýamynyň galkyş döwrüne ýellen ýyndan bedewlerimiz diýarymyzyň ähli taraply ýetişini we täze üstünlikleriň belent derejelerine tarap okuny hereketini alamatlandyryp, halkymyzyň milli mirasynyň pederlerimiziň dörejlik paýhasynyň dowamlylygynyň beýan hükmüne janlanýar. Ýurdumyzda giňden bellenýän Türkmen medeniýetiniň milli bayramy münasibetli halkara insan perwer ilmleri we ösüş uniwersitetinde bekişli bedewler taryhyň altyn sahypasy geljeň ak ýol atly dawraly maksat geçirildi. Belli şäher Türkmen halkynyň köp müňillik taryhyny bedewatlarymyz inamdar dost, maşgala agzasy we milli medeniýetiň aýrylmaz bölegi bolup kalmady edipdir. Demokratik Partiýanyň Arkadaşlar Komiteti tarapyndan Türkmeniň buýsanjy ýyndan bedewler atly aýdym sagaly bayramçylyk dawrasy geçirildi. Çykyş edenler Türkmen medeniýetiniň halkymynyň durmuşyna eýilýän aýratyn ornuny, onuň bagtyýalyk we parlagyň we gözelligiň nişanlygyny aýratyn belediler. Magtumulada näki ýaşlar guramasynyň merkezi geňeşiniň guramagyna bir belend aqwal sen iýleri bedewatly geçirilen briefing duşu özüniň täsiri bilen tapawutlandy. Çykyş edenler Belkara döwletiň täze ýamynyň galkyş döwrüne halkymynyň belent ruhuny, ýurdumynyň batly adamlaryny hem-de döwletimiziň halkara awreny dünýä ýaýan halkymynyň milli buýsanjy we tutuş adamlarynyň genji hazynasy bolan ahaltaka bedewleriniň beýik ösüşlerimiziň aýdyň nişanlygyny buýsanjylan belediler. Ýaşlar guramasynyň Aşgabat şäher hem-de Köpetde berkaralyk, bagtyýalyk we bezmeýin etrap geňeşleriniň geçiren şäherlerim şany seneleriň üstüne ýetirdi. Finansçylar we Telekeşler Partisiýanyň Aşgabat şäher komitetiniň guramagyna Türkmen medeniýetiniň milli bayram münasibetli ahaltaka bedewleri ata-babalarymyzdan bize galan bakasyny ýetip bolmajak beýik miras syratly şäherge geçirildi. Türkmen medeniýetiniň milli bayram münasibetli Aşgabat şäher häkimliginiň we Demokratik Partiýanyň Aşgabat we Bizmeýin etrap komitetleriniň guramagyna geçirilen şäherlerim işe käseti bilen tapawutlandy. UNESCO'nun işleri barada Türkmenistanyň milli topanyň sekretariýaty bilen Döwlet Mehmet Azada näki Türkmen milli dünýä dilleri institutynyň parahaçylyk dilleri atly UNESCO klubynyň bilelikde guramaklaryna Türkmen medeniýetiniň milli bayram münasibetli Türkmeniň uçar ganaty atly online maslahaty geçirildi. Türkmenistanyň Agrar Partiyasy onuň Aşgabat şäher komiteti tarapyndan geçirilen şäherde işe käsetli boldy. Ýurdumyzda giňden bellenýän Türkmen medeniýetiniň milli bayram münasibetli ahali vilayet hemde Behirden
Göktepe, Akbuğday, Qayqa, Tejen, Babadayxan, Saraq hemde alternativ etrap häkimlikleriniň bu etraplaryň kärdeşli aklaşlarynyň we ýaşlar gurumlarynyň hemde bu etraplaryň demokratik agrar partiýalarynyň şeýle medeniýet bölümleriniň bilelikde guramoklaryny at murada atly aýdym saly dawra geçerli. Berenten ýagnanan aýdym salaryň hoşa wada aryslara ýaňsarly berqara döwletiň täze ýamynyň galkyş döwrüne agdy birlikde toýlanýan bu köýü bayramçylyk dawrasy bagtyar il günümiziň ady eleme dolan bekişli bedewlerimize bolan hormat sarpalanyň we bu soňçlarynyň eýsilmezdiginiň aýdyny şany boldy. Türkmen Medeniýet milli bayram münasibetli Dinanlar Birleşýän Balkan Welaýat bölüminiň Welaýat ýürütýä sunwat mekdebinden bilelikde geçiren aýdym saly dawrasy ýatda gazy boldy. Dekini körp aýdymçylaryň berend owaz bilen ýerine ýetiren döwrewap aýdymlaryna Türkmen bedewleri garaşsyz baýky we tarap Türkmenistan bedew watly atmurady mekaniýanyň rowaz işleri wasp edildi. Şeýle mazmunna dawralar welaýatyň jemgyýetçilik guramalarynyň syýasy partiýalarynyň guramoklaryna da geçirildi. Şanytyna münasibetli welaýatyň Gyzylarabat etrap gazysy tarapyndan geçirilen çäre işe häsiýetli boldy. Türkmen Medeniýet milli bayram münasibetli Daşady welaýatynyň Gowada Saparmura Türkmenmaşy Görogly Bollumsaz Garaşsyzlyk Aktepe Şawat Könürgünç we Ruhowanyň etraplaryny etrap häkimlikleriniň Dinanlar Birleşýän etrap bölümleriniň medeniýet bölümleriniň etraplaryny jemgyýetçilik guramalarynyň bilelikde guramoklaryny bekişli bedewler Türkmeniň uçurgana tatly aýdym saly bayramçylyk dawarlary geçirildi. Dawaralarda çykyş edenler hormat prezidentimin arkadaly gahryman serdarymyň tagallalary beýmeşür aradalary bilen ahaltaka bedewlerimiziň şan şöhraty ata-babalarymyzyň atalaryň dowamyny kemale getirilen milli gymmatlyklary berqara döwletiň täze ýamynyň galkyş döwrüne halkymyzyň kämi syýçilik mektebiniň ýörgülerini döwrewap şekilde dowam etdirmekde durmuşa çyrylan işler dogrusyny bu soňçlar belediler. Türkmen Medeniýet milli bayram münasibetli Lewap welaýat häkimliginiň Dinanlar Birleşýän welaýat bölüminiň kärdeş aklaşlarynyň welaýat birleşmesiniň demokratik tenaşlar we telekeçler partiýalarynyň welaýat komitetläriniň ýaşlar guramasynyň welaýat geňeşi bilen bilelikde guramoklaryny atda Wepada we Sapada atly dawarly maksat geçirdi. Ruhow bilen çykyşlarda halkymyň bu ýysanjy hem gowanjy bolan ahalty katlary ýordamynyň bedew waty ösüşleri afuda hem erkana durmuşymyz. Hormat prezidentimiň we gahryman arkadamyň rowaj işleri barada giňişlen durlup geçirdi. Medeniýet we sunwat işgärläriniň ýerine ýetirmeklerine ýagnanan şerni wal aýdymlarda şan şöhraty eleme ýaran meşhur nurany bedewlerimiň açylyk podanyň işini kämilleşdirmekde onuň bilen baglanşly däp desturlarymyzy ösdürmekde ýurdumyza arnap barlayan tutumly işleriň watamyň bedew watly okuny ösüşleriniň garaşsyz baýky we tarap Türkmenistan bedew watly atmurady mekaniýanyň waspy joşgyny beýana tapdy. Türkmen Medeniýet milli bayram münasibetli Mary welaýat häkimliginiň welaýat medeniýet müdürlüğiniň Dinanlar Birleşýän welaýat bölüminiň demokratik agrar tenaşlar we telekeçler partiýalarynyň welaýat komitetläriniň kärdeşli aklaşlarynyň welaýat birleşmesiniň welaýat ýaşlar guramasynyň bilelikde guramaklaryna welaýat kitapxanasyna marşaganyň baş waýdak meýdançasyna tutumy ulan tutulup geçirilen bayramçylyk dawarlary ýokary hukumatlyga betenli. Garaşsyz baýky we tarap Türkmenistan bedew watly atmurady mekaniýanyna Türkmen bedewleriniň şan şöhratynyň nişan hukmuna geçirilen bu dawarlarda welaýatyň tanyman aýdymçylary, teatr artistlary, tant topolary çykyş etdiler. Bayramçylyk münasibetli ýerine ýetiren joşuny çykyşlar dawaranyň şatlygyny belende göterdi.